Balyhajy diýilene oňa bir her kimin bir ýaňy başlan aýdyma olaň baha bermäge hakam ýok. Baha da berbilmeýärler. Ýöne ýekeje diýiljek zadymyz şoň bide goýup giden sonmadyba. Biz ömrümüz ötýänçe şonu diňläp şondan universitet ýaly tapa galy bilýärdi. Şeýle gaýtalanmajak adam bolup geçdi. Balyhajy halypamyz bilen toýda bolmak niýetde etdi şondan. Şoň aýdym aýdyşyna bidenle her bir çöregi işem öýden alyp barşy oturup durşy hemmerade mektep oňaýalan adamlar. Bira hiç kime at takmaýardy. Ýene gaýnantagyň pöpimizde bardy. Ay plan hilaýdy. Ya plan hile durşy plan hile. O telewizor görüp oturamasa konsert gidip otyr. Islernik bagşy çykdan şoň şudady kim? Ýa-da şoň sesi bolanak, şoň ýalat hiç wagt diýmeýärdi şo. Şeýle ägirde adam. Ägir sözüniň içine de gatykän zat girýärdi. Bir sözi aýdymda edýän tilsimleri, çalanlar, alýan zatlary häzir içinden biz üçin syr bolup durdy. Aýdymlary bizim beýnimizden gimnastikasy diýip basar edýärdi. Özümizi bilip bizim şoň aýdymlaryna öwrenşip çağalygymyz, ýaşlygymyz, ululugymyz ýaňy men özüm hakda aýtama ýaňy aýdyma girip başlamyza Balyh halypany görmek, şoň kömeginden peýdalanmak, maslahatlaryny almak, ol her kime meýser edýändir şo zatlara münasip boldukda. Şoň maslahatyny almak meýser etdi, şoň üçin gaty özümizi bagtly adam hasap edýär. Şol adamyň döwürdeşi bolanmyda bir gaýtalanmajak halypa. Ýadyksy bardy. Balyh halypamyň bir gapdaly halkaýdym, bir gapdalyna da sybrmeýän aýdymlary bar. Halkaýdymyň birinji aýdymyndan girýän, ahyrına çene diňe halkaýdymyň içinde ýaşaýan. Şeýle bir üýt beşik dünýä edipdi de şonu. Halkaýdym oturamsoň, oýdyna geçýän-de oýdyna özüň bir hili başga hili adam ýaly, ýem sybrmeýän aýdymdan täzeki döwrüň içine girýän aýdymlarynyň içine girip ýaşaýardy. Her aýdym üzüm bolup bardy. Ya bizden çıkanak. Şoň bilen tawsaýa gaýardyk. Ýekelemäge diýerdik şo aýdym bilen. Ir bilen gözümi açdyk şo zapis. Ýene ýatýança, uwuklaýança diňe şo zapis. Ta magnitofonyň batareýa çökýänçe diňe şonu diňläp uwuklap galýardyk. Ýene bir aýtjaklarym Mawtumly atamyň bir sözi bar, iksetiri. O her goşgatyna da edebi içine alýar ýöne. Her kişiň ne möçber bolsa oklaty, şol möçber açykdyr hakyn dergäki diýär. Islenlik zady ahlasyna görä Allah Taala jogap berýär ekenler. Şol adamyň ahlasy onu söz bile düşündirer ýaly. Her setrine girenne bir hili öz jany, teni bilen içine girip şonu sadynyň aýdymyň içine girip onsoň aýdym çay ýetirýärdi. Bizim bir diýibiljek zadymyz ýatan ýeri ýagty bolsun. Allah jan aýdymnakylara saglyk bersin. Şoň sunmady entek öwrenilmeli sunmady. Entek beýin ýerine ýetibilmejek derejedäki şol beýiklikdäki zatlar edip gitdi-de şoň bir ýarjyna düşünsegem biziň sehelçe jygmasa şoň ýolundan ça sehelçe ýerdigimiz bolýar.